ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. ويتيمın malına teleke niyet bilen yakinine barmaň, meger ýaxşy tarygyny şonu saklajak bolup, o köfelçek bolup, ta yetim kemale ýetýänçe. O ölçegi we mizanyny edalet bilen tamam o kamil etip beriň. Biz hiç kime tagatyndan ýokaryn teklif etmeriz. Ve her wagtyke bir kefe aýtsaňyz, şahit bolup we hukm etseňiz, şonda edalet bilen insaf bilen aýdyň. O edalet bilen hukm ediň. Hakdan geçmäň egerçe ýakyn garyndaşlaryň aleyhine bolsa-da, o Hudaýy eden ähdiňize wafa kılyň. Şu zatlar bilen Allah tebarek we taala size sefariş we wasiýet etipdir. Şayet siz pendo nasihat alarsyňyz diýip. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وأيدبتر şu dini İslam ve şu aydylan ahkamlar meniň dogry ýolumdyr. Pes şoňa taby boluň we başga ýollara taby bolmaň. Olar sizi Hudaýa barýan ýoldan juda eder. Şu geçen ahkamlar bilen Allah tebarek we taala size wasiýet edip tapşyrgy berýär. Şayet siz şonuň wasileti bilen perhizkar bolarsyňyz diýip. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. Yankı geçen ahkamlar bilen size tapşyrgy berimden soň habar berýär men Musaga kitap nazil etdim. Ýaxşy amel etýänlere nigmatymy tamam we kamil etmek üçin we dini dünýalaryna mätäş zatlaryny tafsilen beýan etmek üçin we şolara hidaýet we rahmet bolsun diýip. Şayet şolar özleriniň Perwerdigaryny mulagat etjeklerine iman getirsinler diýip. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. وش Qur'any biz nazil etdik dünýä we ahiretinizde menfaatli we bereketli. Pes şoňa taby boluň. We şunnäki ahkamlary amel edin. We şoňa muhalif bolmakdan gorkyň. Şayet size rahmet edilsin. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. Size Qur'any nazil etdik, sizin sözüňiz aýtmaňyzy yaman görüp, siz aýdarsyňyz, kitap bizden awwal öten iki taýfaga, ýani Yahudilere we Nasranilere nazil edildi we biz şonu okuýmakdan we talim almakdan gafil we bihabardyryz diýip. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Ya aýtmaňyzy ýaman görüp ki eger bize kitap nazil edilsedi, elbette biz olardan beter dogry bolardyk diýip. Pes Allah tebarek we taala Qur'an nazil edip Rasuli beripdir. Ta bizlere odur etmäge ýol galmasyn diýip. Pes tahqiqside öz Perwerdigaryňyzyň tarapyndan delil we burhan geldi we hidayet etýän zat we rahmet bolan zat geldi. Pes kimdir zalimrak ol adamdan ki Allah tebarek we taalaň ayetlerini yalana nisbet berip tekzip ederdi we adamlaryny şonu kabul etmekden men ederdi. Biz tizlikde halklary biziň ayetlerimizi kabul etmekden men etýän adamlara nihayetde teleke azap berermiz. Halklary hakdan men etmekleri sebäpli.